Futbol oynamak hem de trenirovka etmek moda. Ronaldinho, Braziliyalı futbolçu, onun talantı bolsa jadyly oyunlary bilen çeklenen. 2003-nji ýyllar Barcelona'da oynap Kataloniyalı topary ýene-de beýik ada getiren futbolçu. Hayran galdırıcı fintler edip akla sığmajak gollar salýady. Ýöne wagtyň geçmegi bilen ol az ýylgyryp soňa baka oyunçyň karierasy ýoga geldi. Biz bolsa öz ene dilimizde futbolçu barada maglumat dinlemek üçin Mik Show YouTube kanalyny öz türkmenlerimizin adynan sag bolsun aýdýas we başlaýas. Ronaldinho bilen näme boldy? Jadyl futbolçyň nädip karýerasyny gotarmagyna sebäp boldy. Ronaldinho ady bilen tanıyan futbolçymyzyň çyn ady Ronaldo de Assis Moreira. 1980-nji ýylyň 21-nji martynda Porto Alegre diýen Braziliýanyň şäherinde eneden bolýar. Eçesi Dona Miguelina satyjy bolup işleýärdi we şepagat uýasy bolmany daşyndan okuýardy. Kakasy Joao Mascherano üçin etmek üçin iki ýerde işleýärdi. Gündüz Joao gäm remont etmek bilen işläp, öýlen bolsa Gremia diýen futbol toparynyň ýanyndaky avtologlar üçin duralganyň garagolydy. Ronaldinho maşgalasynda 3 dogan bolup in körpeside. Ondan başga da uly aýal dogany Daisy hem de erkek dogany Roberto. Dogany Roberto bilen futbola üns berip Gremia toparynda çykyş edip başlaýarlar. Uly dogany Roberto bolsa eýem uly umytlar berilip, hatda Diego Maradona bilen adamlar şol döwür deňişdirip başlaýar. Uly doganyna iki topar özüne almak üçin şertnama hödürläp şäheriň gowy ýerinden basseýnde öý hem hödürleýärler. Ýöne kakasy üstün futbolçyň maşgalada Ronaldo bolar diýip agzaýardy we bir näçe gezek körpe oglum dünýä çempionu bolar diýip aýtylaýardy. Kakasynyň aýdan zatlaryny hakykata öwürlendigini bolsa Joao görüp bilmedi. Ol şol basseýn öýde ýüzüp ýörkä Ronaldo häli 8 ýaşyndaky ýüregi birden durup agaradan çykýar. Ronaldinho diýen lakam bolsa çağı wagty mektepde in körpe oyunçularyň arasynda çykyş edýänligi üçin şeýle at goýýarlar. Beýleki Braziliýaly hüjümçi Ronaldo'nun ikisiniň arasynda tapawdy bolmak üçin bolsa Gaúcho diýen adyna söz goşýar. Çağı bir günen futbolsuz ýaşap bilmeýärdi. Pökkü elmidam aýagynda bolup sparring partneri bolsa söýgüli güjüge bombady. Wepaly güjü bilen tejribesini artdyryp ýene futbol oynamaga barha höwüslenýärdi. Tejribesini arttırmak üçin Ronnie tenisli topu alıp öz üstünde işleýärdi. Olu futboldan daşarda bolsa pляжny futbol hem de futsal bilen hem meşgullanýardy. Braziliyalı oyunçunun birinci gezek çeşmelerde adı peyda bolundu. 13 ýaşyndady. Şol wagtky onun Bill Horizonte diýen topary garşydaşyny 23-0 hasaby bilen utýar. Ähli gollary bolsa bir oyunçy salýar, olam Ronaldinho. 15 ýaşyndan Gremia toparynyň yetkinjekler düzüminde çykyş edýär. 1997-nji ýylda bolsa yetkinjeklerin arasynda milli gındysy bilen turnirde 2 gol urup yetkinjeklerin dünýä çempionu bolýar. 1998-nji ýylda Libertadores kubok turnirinde ilkinji gezek Gremia toparynyň esas düzüminde debüt oyunyny oýnaýar. Bir ýyldan soň futbolçy Rio Grande do Sul ştatynyň çempionatyndan 15 oýunda 14 gol urup turniriň ýeňiçisi bolýar. Şol döwür toparda iň görümli futbolçy bolsa da ýöne toparda iň az aýlyk haky alýan futbolçudy. 1999-njy ýylyň iýununda milli gındysy bilen Latviýanyň garşysyna oýuna çykýar we şol ýylyň dowamında Copa Amerikada bolsa Venezuelanyň garşysyna debüt golunu urýar. Ondan soň 1999-njy ýyl FIFA'nyň Kubok Konfederasiýasyna çagyryldy we turnirde her maçda finaldan başga ähli oýunlarda gol salýar. Polfinalda bolsa hat-trick edýär. Şonda futbolçy turniriň iň gowy oýunçysy diýip altyn top hem de turnirde iň köp gol urulan diýip altyn butsy bilen syýlaglanýar. Şondan soň ýaş oýunçy Ýewropanyň toparlary gyzyklanyp başlaýar. Ýöne Gremia ähli gelen şertnamany izine gaýtaryp 200 esse aýlygynyň geçen kompensasiýa soraýar. Londonly Arsenal topar şertnama çekmegine az galypdy. Ýöne oyunçy Angliýa hökümetinden ýurtda işlemek üçin ruhsatnama alyp bilmeýär. 2000-nji ýylyň sentýabr aýy Ronaldinho Olimpiadada yetkinjeklerin arasynda milli gındysy bilen çykyş edip 1-4 finalda utulan oyunda bir gol urýar. Dekabr aýynda oyunçy Gremia toparyndan gizlin Paris Saint-Germain bilen öňünden şertnama baglanýar. 2001-nji ýylyň 17-nji ýanwary bolsa Fransiýaly topar 5 milyon 100 000 euro transfer barada habar berýär. Bu ýagdaýam Gremia bilen suwutly işleriň gozgolmagyna sebäp bolýar. Oyunçyň özüni bolsa ýurdunda dönük diýip atlandyryp Gremia'da soňky aýynda oýnanan oýunlaryň hersinde ses edip kritika eýe bolýar.
4 ýylyň dowamında Ronaldinho toporda 141 oýun oýnap 68 gol bolsa tora salýar. Paris Saint-Germain'i geçmegine soňky däl ýagdaý bolsa Ronaldo'nyň agasy kömege hem bardygy aýdylýar. Agasynyň futbol karierasy bolsa şikes bilen bagly bolup üstünlükli bolmandan soň Ronaldinho'nyň agenti bolup durmuşyny dowam edýär. Ronaldinho Paris Saint-Germain'e geçmege bardy, ýene-de Braziliýaly klon serialynda hem görkezipdi. Sonra Zizou ýaly oýna diýen kino filminde öz ornunda özüniň rolunda çykyş edip kino syomkaga gatnaşýar. Täze topara futbolçy 2001-nji ýylyň 4-nji awgustynda debüt oýununda 21-nji nomer belgisi bilen oýnaýar. Ýöne birden esas düzünde oýnamak başartmaýar. Käýe wagtlar meýdançaň daşynda zapasda oýunlar bilen başlaýar. Mösümüň ikinji bölüminde bolsa Ronaldinho 4 oýun izli-izine gol urup gol netije görkezýär we Kubok Ligada topara polfinala çykmak üçin kömek edýär. Her niçegen bolsa da oýunçyň giýjek klublarda diňç almagy bilen bagly bolup toparyň menejeriniň ardyndan dawa bardy. 2002-nji ýylda dünýä çempionatyna bolsa futbolçy eýam talant statusy bilen gelýär. Grup oyunda Xitay'a karşı oyunda turnirde ilkinci golunu salya, sonra 1-4 finalda Angliýanyň karşısına karierasında esas gollaryň birini urýar. Ol 35 metr uzaklykdan ştrafnoýdan pökküni depip, gönü jiwiatka aýlap owadan golunu salya. Bir näçe ýyldan soň bolsa Angliýanyň ýyldız oýunçylarynyň arasynda ýoldaşlyk doşlugynda goluna gaýtylajak bolýar, ýöne pökki ýokary gidýär. Final doşlukda milli ýygyndysyna kömek edip 22 ýaşynda eýýäm dünýä çempionu ady eýe bolýar. PSG gaýdy futbolçy 10-njy belgini alyp esas düzümde köp oýnap başlaýar. Ýöne mösümüň soňunda bolsa PSG Ýewropa kuboklary düşüp bilmänden soň Ronaldinho topary terk edesi gelýänligi barada habar berýär. Manchester United bilen şertnama baglanşdy diýen ýaly derejä barypdy. Ýöne Barcelona Braziliýaly talanty özüne çekip transfer edýär. 2003-nji ýylyň 19-njy iýulynda kyn gepleşiklerden soň Ronaldinho 32 million euro Barcelona transfer bolýar. Takyk aýlygy barada aýdylmaýardy. Ýöne çeşmelerden gelýän habarlar boýunça ýylyň dowamında oýunçy 10 million dollar aýlyk hak alýanlygy aýdylýardy. Birinji sezonda eýäm 22 gol urýar we Barcelona çempionatda ikinji ýer gazanmagyna kömek edýär. 2004-nji ýylyň 20-nji dekabrynda FIFA dünýäniň iň gowy oýunçysy diýip ad berýär. 2005-nji ýylyň fevralynda sportmeniň ogly dünýäni ýa çağasyna bolsa kakasynyň hatyrasyna Joao diýip ad goýýar. Çağanyň ejesi bolsa Janoyan Mendes bilen Ronnie 3 ýyl öň tanış bolýar. Ýöne soňra olar aýryşýarlar, sportmen ogly we ejesi üçin gow üçünçilik edýär we Rio'da elitni Joachim Krejni alyp ýaşamaga berýär. Ýöne futbol bilen boş wagty bolmandan köplenç ogly bilen bolsa diňe online habarlaşyp durýar. Jadowyň ogly bolsa hakasynyň ýolundan gidýär we häzir Cruez akademiýasynyň talantlarynyň biri bolup hasaplanýar. 2004-2005-nji ýyl mösümde Ronaldinho Ispaniýanyň çempionu bolýar. Ikinji gezek izli-izine dünýäniň iň gowy oýunçysy diýip adlandyrylýar we netijede ýene altyn topuň hem eýesi bolýar. Endiki mösümde futbolçy 26 gol urup täze rekord goýýar we 70 million euro Chelsea toparynyň adyndan şertnama höwdürilýär. Ýöne Barça ret etýär. 2006-njy ýylyň iýunynda 1-4 finalda Braziliýa fransuzlary ýeňip bilmän çempionaty terk edýär. Jankoýorlar şondan soň kritika edipdi. Ýöne oýunçyň şol oýundan soň öýünde oturuşyk etmegi hasam ýagdaýy kynlaşdyrypdy. Onun dünýä çempionatynda üstünliksiz çykyş etmeginiň sebäbini bolsa täze söýüşýän gyzy Aleksandr Parisanyň sebäpden diýip hem aýdýarlar. Aýtmışlara görä oýunlardan öň goýulan tertibi pozýady, gep gürünler ýoş-ýoşdan galyp başlaýan futbolçy model bilen hem arasyny goýýar. 2006-njy ýylda sportmeniň umumy girdeýişde 26 million dollar bolup durýar. Ol girdeýişiň esasynda futbolu kömek we UNICEF'iň partneri hem-de reklamalardan gelýän girdeýijilerdir. Ondan başga da çağalara pul kömek edýän, futbol kömek edýän fonduna gatnaşyp partner hem bolýar. 2007-nji ýylda Ronaldinho Çili milli ýygyndysyna garşy 2 gol atýar. Şol ýylda da milli ýygyndysynyň Copa Amerika çağrylmazygyny haýyş edip soraýar.
Sebäp oyunçuň ýadawlygynyň. Oktýabrda bolsa ýene skandalyň üstünden barýa. Ekwadorun garşyna oynanan oýundan soň milli ýygyndysynyň futbolçulary bilen Rio de Janeiro'nyň giýjek klubunda keyp edýärler. Şonda da Barcelona'nın uyuşmalanmasına giýjek almagyna hem sebäp bolýar. 2007-nji ýylda bolsa futbolçy Ispaniýanyň raýaty bolýar. Ýöne toporda işler gowy giden okdy. 2007-2008-nji ýyldaky möwsümde bolsa şikayet bilen bagly ýollar bilen baglydy. Şol sanda treneriň futbolçyň turnowkada ýetirlik işlemeýänine hem gaharlydy we 2008-nji ýylyň 19-njy maýy Barcelona'nın prezidenti Ronaldinho üçin täze topor, täze çağış, täze motivasiýa üçin gerek diýip habar berýär. Geç wagtdan soň Barcelona'da 5 ýyl iň gowy karyeraly döwür diýip Ronaldinho özü hem boyundan alýar. Hem de mesela 10-njy belgini berip ol bilen ýetik derejede bile oýnamalygyna hem puşman edýär. 2008-nji ýylyň iýul aýynda Manchester City'den gelen şertnamany gyra goýar we Italiýanyň Milan toporuna geçýär. O taýda Ronny'nin 6,5 milyon euro aýlygy barlygy aýdylýar. Toporda söýgüli 10-njy nomeri boş däl bolandan soň 80-nji belgini alýar dowlan ýylyna deňe. Ve şol döwür milli ýygyndysy bilen olimpiadada çykyş edýär we birinji medally gazanýar. Bu bolsa Ronny üçin milli ýygyndysy bilen soňky uly turnir bolup galýar. 2008-nji ýylyň awgust aýynda Ronaldinho Milanyň düzüminde debüt oýunyny oýnaýar. Sentýabrda bolsa birinji goluny urýar. Gol start bilen möwsüm başlasa da eýýär möwsümiň ortasyna Ronaldinho start oýunda çykman başlaýar. Onuň sebäbi bolsa oýunçynyň giýjek klublarda keyp etmegi bilen bagly. Milanda bir möwsümde Ronaldinho 36 oýun oýnap 10 gol urupdy. Şol döwür Sari Tamazi diýen tel alyp barjy bilen söýüşip başlaýar. Onun ara gatnaşygy takbynan 3 ýyl dowam edýär. İkinji möwsüm Ronaldinho 10 ýaly bir gowy başlamaýa oýunlaryny ýöne soň formasyny getirip 15 assist edip seriýanyň iň gowy assistenti bolýar. Indiki möwsümde 2010-2011-nji ýyllar futbolçy ýene ýokary dereje oýuny görkezip bilmän başlaýar. Baş täýinçi bilen konfliktde girip turnowka giýjek alyp başlaýar. Şol bir wagtda Rumeniýaly fotomadel Liliana Çevirişan bilen söýüşip başlaýar. Öňküler ýaly bu ara gatnaşygan çalt gutarýar. 2011-nji ýylyň 10-njy ýanwary Braziliýaly Flamengo toporuna geçýär. Topora bir näçe kubok gazanmaga hem kömek edýär. Ýöne şertnamanyň 1 ýylyndan soň topora garşy suwda ýüzlenýär. Sebäp 4 aý topor bolsa aýlyk hakyny futbolça tölemänden we şertnamasyna şol sebäpden pozýar. Aýlyk haky bolsa $22 milyon bolup durýar. Soňam oýunçy Birleşen Milletler Guramasynyň Powitch diýen toplumuna goşulyp partner bolýar we Braziliýanyň saglyk goraýyş ministrliginiň agzasy bolup hem çykyş edýär. Flamengo bilen şertnamasyny pozandan soň Atlético Mineiro toporu bilen täze şertnama baglanşýar we 49-njy belgini alýar. Bu belginiň almagynyň sebäbi hem ejesiniň 1949-njy ýylda dogmagy bilen bagly bolup onuň hormatyny alýar. Bu topor bilen Ronaldinho Kubok Libertadores ve Kubok Amerika 2013-nji ýyldaky möwsümde gazanýar. 2014-nji ýylda bolsa baş tälimçi bilen tersleşip iýul aýynda Atlético Mineiro bilen şertnamasyny pozýar ve boş agent hökmünde Meksikalyky Retro toporuna geçýär. Interwýuda bolsa Ronaldinho Meksikada titul gazanmak hem de gyýlan ýüregini gazanmaga dowam etjegini ýylgyryp aýdýar. Titul bilen üstünlük bolmaýar, ýöne gyýzar bilen bolýar. O taýda Jacqueline Oliveira diýen model gyz bilen söýüşip başlaýar. Hem de 2011-nji ýylyň dünýäniň Miss diýen adyna eýe bolan Leyli Lopez bilen ara gatnaşykda bolýar. 2015-nji ýylyň iýul aýynda bolsa Ronaldinho Braziliýada bolan ýanlygyny habar berýär. 18 aýlyk Fluminense toporu bilen şertnama baglanýar, $2,5 milyon aýlyk haky we onuň futbolkalaryndan satylýan prosent haky hem şertnamasynda goşulan. 2 aýda ol 9 oýun oýnaýar, ýöne oýuny bilen haýrana goýmanjan körleň adyndan kritika gazanýar we şertnamasyny ýene de pozýar. Ondan soň futbolçy bir näçe blagatworny oýunlarda oýnaýar, futsal turnirde $500 milyon gatnaşýar. Kickboxer dolarnya diýen kinoda düşýär we hususy Imagine diýen mobil programmasyny goýup berýär. 2016-njy ýylyň sentyabr aýynda Ronaldinho ofitsialny Barcelonanyň pasoly bolýar.
ve New York'ta hem Bronx mektebinde akademiyaların açılışına gatnaşýar. 2017-nji ýylda bolsa Ronnie Sozinho diýen aýdym çykarýar. Öňrek ol eýýam aýdym çykarýardy. Tombuska paralimpiýalaly oýunlarda ýanglanan. Ondan başga da bir näçe Braziliýaly aýdymçylaryň kliplerinde peýda bolýar. Ýene de Barcelona we Real Madrid'iň veteranlarynyň arasynda doşluklarda hem gatnaşyp 3 netijeli pas berýär. We bir näçe meriperiýat işçilikleri Russiýa döwletine gatnaşýar. 2018-nji ýylyň ýanwar aýy bolsa Ronaldinho futbol karýerasyny tamamlaýandygyny habar berdi. We şol ýylda habarlar boýunça birden 2 sany söýgülilerini öýlenjektigi barada habarlar gelip başlady. Onuň saýlan gyzlary Priscilla Coelho we Beatrice Sualla. Ýöne soňra Ronaldinho bu habaryň ýalanlygyny aýtdy. Bolsa bolmasa şol gyzlaryň biri futbolçy tarapyndan zorlanýandygy barada arz etdi we ejer çekeni üçin finans töleği geçirmegini habar berdi. Gyzyň ejesi bolsa Ronaldinhoň 2 gyza da deň sowgatlar berip ikisini gezekleşdirip dünýä ýüzünde aýlanýandygyny habar berdi. Gyzyň ýene bir gyz bilen futbolçyň SMS ýazýanyny görýänçe ara gatnaşyk dowam edip soň kesilýändigini hem aýdýar. Gyz meselesinden daşarda da sportmen ýurtdan daşary çykmalyk çäklendirmesini goýulandygyny belläsek hem bolýar. Onun sebebi ýurda ekonomik ziyan bilen bagly 2015-nji ýylda ätiýaçlyk dowlagynda guruluş guranlygy üçin arz edilipdi. Ronaldinho bu ýagdaýa 2.300.000 euro jerime tölemelidir. Ýöne oň hasabynda prokuratura 6 euro bardygyny anyklaýar. Soňra 2018-nji ýylyň soňy hökümet oýunçynyň 57 jaýyny wagtly döwlet haýyryna geçirip, agasy bilen ikisiniň pasportyny hem konfiskasiýa edýär. Ýöne doganlar indiki ýylynda bu ýagdaýa karar etýärler we şondan soň Ronaldinho hökümet bilen gürleşip 1 million euro ýaly jerime töleýär. 2020-nji ýylyň mart aýynda futbolçy Paraguaya galyp pasporty bilen geçjek bolýar we tutulýar. Doganlaryň aýtmagyna görä ol pasportlar bilen diňe pagran zonadan geçjekdigini aýdýarlar. Paraguaya gitjeginiň sebebi bolsa Ronaldinho şo taýda peýdaly aksiýa geçirjekdi. Ýöne netijede bir ay türmede boldy. Soňra ýene 5 ay öý tutsagynda bolýar. Türmede futbol turnirinde 11-2 hasaba bilen aýgytly oýunda ýeňiş gadanýar. 5 gol öz urýar, galanyny assist edýär. Ýeňijilere 16 kiloli kapçony doňuz garaşýardy. Türmeden boşan soň Ronaldinho jerimesini töläp, ýylyň dowamında Braziliýanyň suwdyna gelip bellik edip gitmelidi. 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda bolsa, öňkü futbolçy ýene de aýdym sazda özüni barlady. Tropa Tubrišo diýen hip-hop toparynyň prodüseri hem bolup çykşydýar. Fevral aýynda Ronnie'niň ejesi koronavirusdan ýogalýar. Şondan soň Ronnie günne oturşyk edip, ýerden öýläne çenli spirtli içkiler içýänligini dostlary görüň berýär. May aýynda bolsa Arap Emiratyna gitmek üçin Ronnie altyn wiza berilýär. Ol wizanyň hem hemişelik şol ýurtda ýaşamaga hukugy bilen baglydygyny aýdyp belläp geçýär. Ronaldinhoň ýagdaýy 90 milliondan 100 million dollara çenli ýagdaýy barlygy aýdylýar. Ýöne asliýetinde oň hasabynda az muktarda puly bar. Ronaldinho häzir hem diňe sponsor şertnamalardan hem de reklama hasabyna pul gazanýar. Meselem Instagramda oýunçyň bir posta 250 000 dollar. Goşmaça girdeşse hususy studiýasyndan karýera döwründe EA Sports kompaniýasy bilen şertnama baglaşandygy. Ondan başga da bir näçe brendleriň reklamalaryna düşýär. Meselem Pepsi'ň bir reklamasynda başga ýyldız oýunçylary bilen gladiatoryň keşfinde düşýär. Lays reklamada bolsa Rusça gürläp düşýär. Ýöne hemmesinden beter Nike kompaniýa bilen düşüren reklamasy tutuş dünýä ýaýraýar. Ol reklamada 3 gezek ştanga degizip her hili fint etmegi. Şol reklamada köpse çyn diýip pikir etse, asliýetinde kompýuter grafikasynyň kömegi bilen düşürenligini hem aýtsak bolýar. Reklamanyň döremegine bolsa uly ýaşyl fon gurulýar, derweziň ýanynda bolsa belli bir adam pökküni futbolça berip durýar. Ondan başga da Ronnie'niň Coca-Cola bilen 750 000 dollara hem şertnamasy bar. Ýöne bir konferensiýada bir banka Pepsi'ni alyp içenden soň Coca-Cola şertnamasyny pozýar. Ronaldinho energetik napitki brend telefonlar adyny aýdyp oturmaýan ekranda görüp dursunuz. Bookmaker kontoralar Italiýaly partnýory bilen Villa Champion diýen alkogol içkilerini ýüzü hem bolýar.
Ronya'da ağır polu dünyada jaýlary bar. Braziliýada, Gresiýada, Ispaniýada, Fransiýada, Floridada, Italiýadaky Como Colin kölüň ýanynda, Rio de Janeiro'daky jaýynda dünýä çempionat döwründe $15.400 kireyine berýär. Kirey günlük diýip hasaplanýar. Täze döwürde jaýda bolsa 5 spalny, 6 wany jaý, kuchня, naharxana, mehmanxana, bar, massaj üçin ýa-da yoga üçin oto. Daşynda bolsa basseyn, hem de jacuzzi we ýene-de aýraty mehmanxana bar. İspaniýada Ronaldinho'da $16,5 milyon hem jaýy bar. Bul jaýyň esas aýratynlyklarynyň biri deňize seredip durulan panoramaly basseyndir. Milandaky jaý bolsa futbolçy Braziliýada wagty ogurluk edilenini hem aýdylýar. Garaçylaryň gymmat bahaly daş, altyn hem de bir näçe ming euro ogurlandygy hem aýdylýar. Ýöne hususy futbol karýerasyndaky trofeýleri şol sanda altın topun kopiýasy başga jaýda bolup olara garaçylar tarapyndan degilmeýär. Ronaldinho'nun hayran kaldırıcı avtomobillerden bolan kolleksiyası hem bar. Lamborghini Aventador, Porsche Carrera S, 2 Ferrari 458, sarı ve qara renklerinde, Rolls-Royce, Bugatti Veyron, Audi R8, Audi Q7, Hummer H2, BMW X5 ve Dubai'de avtosalonda $1 milyon satın alan Aston Martin'dir. Bir gezek Dodge Duranto diyen maşininde bolsa futbolçu kiçiräjek awariýa düşýär. Megaram Ronaldinho futbolda ondan köpüräm netije görkezip bilirdi. Ýöne onun hayran kaldırıcı şedevr oyunları häzirki ýaş oyunçulara mysal boldy we futbol janköýerleriniň ýatdan çykmajak emosiýalar togut berdi. Nähili pikir edýäňiz? Näme üçin iň gowy talant oyunçularyň karýerasy şeýle çalt gutarýar? Sebäp näme? Videony halan bolsaňyz like basyň, agzap bolmadyňyz bolsa agzap bolun. Indiki bölümlerde görüşýänçek, hoş, sag bolun.